Assalamu alaikum hormatly watandaşlar. Sizin asly halal ojaqlarymyzda ırskal bereket, özüňizde berkcan saglyk, uduq ömür arzu etmek bilen döröjülük söhbeti atly täze gepleşigimizi siziň dikkatiňize götürýäs. Ada Production Studiosy bu gepleşigi ýadyr edýär. Gepleşigimiziň ilkinji mihmany bolsa meşhur şahyrymyz hemem Eliýeňir Lukman Edirgelli Helleňew. Edirgelli aga gepleşikde hoş gördük. Wa aleykümselam. Köp sağ olun çağıranıda. Sizin bilen şu gün bile söhbetleşip şu gök çayın lezzetini mazasını alıp söhbetleşip etmek men üçün ören ulakan baht. Sağ olun Edirgelli aga. Bizim esasy tomaşaçylarymyz taşary ýurtlarda okap, ýaşap, işläp ýören watandaşlarymyz arasynda ýa-diýarlar bir mümkin bolsa şahyrlar bilen döröjülük söhbeti, edebiýat barada, şygyryýat sunuty barada bir giňişen söhbetler şukurny aýtaňyz diýerler. Ondan soň Ada Production Studiosy bilen bir maslahat etdik-de döröjülük söhbeti atly bir gepleşik açyp arasynda şu döröjülüge dahilli adamlar çagyryp çay başynda bir söhbet etmegi makul bildik. Indi ilkinji mihmanymyzam Edirgelli aga siz. Şoň üçin ilki bilen näme çakyly kabul edip geleniňizde köp sag bolsun aýdýas. Ömrüňiz uzak bolsun, janyňyz sag bolsun, maşalaňyz dawadan bolsun. Galamyňda miti bolsun, şahyrçylyga başlaýyşyňyz hakynda gysgaça gurulmaň berseňiz. Öňülene birinji mihman çağıranyňyza köp sag bolun. Madama durmuşda birinji bolmak kynna. Ýöne birinji bolmak ören hormatym sebäbi netip bolsa, biziň ýydymyzdan köp menem ökde döröjülük işgärlerini çağırarsyňyz. Olaňyň söhbetini men özüm daşary ýurtda işlemden sizin gepleşiklerinize iyiliği seyrediyen gat oňat bir watana var gaýdan aly bolýan watan adamlaryny gören ýaly bolýan da. Indi döröjülüge gelmek esasy o ýerde iki tany adam var. Ikisi paýyr bolýar, ýatanlar ýatyn. Bir meniň öz käbem Ejem paýyr dürlük ümmetdi. Yattan yazardı, yadyny da saklardy ýadan uşudyny. Hiç kaçan kağıda geçiren okdy. Ýerde bolsak, o tögürü adamly şo aýdyp bererdi goşuny. Adyň aýtsaň adyň öwrede goşup bererdi. Ola onuň şo gödügüdijilik gidýär-de, ejegem boldy tügelimi bidem şoňa alyp goşup bildedik diýip. Onuň soňam näme şeýlerak wagt boldy. Öz owadoşum Türkmenistanyň halk gelsesi Uşamy filan paragat şäherçedinne aşwadyň bölegini goňşy bolmaly bolduk. Etli ýaşdan soň kimidem onuň şonu onuň öňüne men owadoşum goşguny okaýardym. Ýöne soň bile okaşy guradyk bolýan we inim tenne izan bir gillep bar ogany ineme delip ne şu goştkaka ýatanýar ýatyn Uşamy halipam şu sebäp boldy. Badalygy gerde şol maslahat bermedik bolsa ýatsam ýazardym ýöne ýyle görkezmezdim. Her bir adam edil aýdymçylygyň aýtýar, her bir adam aýdymçym, her bir adam şahyrym. Ne toýotomga barsaň türkmenler tügelimi haýsyny urletseň owadan sözler tapylýar-da. Diýmek hemmedinde de bar ol. Şoňa alrak gelip gelenide. İlkinji ýadan goşuýmyz. İlkinji ýadan goşuýym ömür barada. Ömür barada o goşuý galkynşga öňkü galkynşga dedinne çykdy. Şonu öz halipam memem galkynşga dedinne goşga berýän Atamurat Atabaýew paýyr boldy. Türkmenistanyň halk gazetesi redaktory Hudaýberdi Diwan Uliyew olam Türkmenistanyň halk gazetesi onun paýyr bolýar ýatanýar ýatyn. Şonu çykar diýdiler-de. Çykardyk ana şu ömür goşdy ödüm birinji goşy ödüm gaty bir şeýle üýtgeşik boldy. Üýtgeşik diýäniň sebäbi boğunyň fan deňelene. Maňa halipe ilki öwreden boğunlar häzir bol, kapya häzir bolýardy. Onu çalarak okap berek. Sözümüz guur bolmady ýa, şonu okap berek. Bir ömrüň manysy näme diýdiler? Süýülmek hem süýmek diýdi.
durmuşun manısı näme diýdiler? Ýagşylygy ýaymak diýdim. Adamyň geregi näme diýdiler? İliňi çaymak diýdim. Diýaryň bedegi näme diýdiler? Onu günnek çoymak diýdim. Sen ýigrenýän zadyň näme diýdiler? Wepatyda köýmek diýdim. Maksadyň, muradyň näme diýdiler? Ertäň gamyn iýmek diýdim. Dünýede isleň näme diýdiler? Ýaşaýanmy duýmak diýdim. Köňülle besleň näme diýdiler? Bir ýagş at goýmak diýdim. Halifalara da ýarady, onu çykardy, onu gazetde ýaratdyk. Yer elenine ýatlasam, ediýärläge sizi şu goşşuýuňyň üstülen tanadym men. Şol gazetde çap bolan günü gazetde okudum men. Beh gowy goşuk eken, üýtgeşik goşuk eken, ömür hakyna toýlarda da aýdaýma gatyjy goşuk eken diýip özüme belle balyp galdym. Ondan familiýaňa da bir ýatda garjy bolan soň, senin adyňy familiýam ýatda garly. Soň bir ýadyňyzda bolsa bir toý mekanyna toýda duşupdyk. Men şonu aýdyp şu goşugyňy okapdym diýip goşugy. Indi ýene bir tomoşaçylary gyzyklanýan bir aralarda bir kitan goşugyňy okap YouTube kanalyna goýdum. Olaram bir tomoşaçylarda gyzgyn seslenme döretdi-de köpsem daşary ýurtlarda işläp ýörkäňiz, ýa syýahat edip ýörkäňiz ýadylan goşgular toplumy. Bir ata watana dolanyňyzda näli duýgular emele gelýär? Inni watan barada watandaşyna bolup watana gelmek meselesi. Mudama aşawadyň howa menziline gelemde iki tane adet etim gelýär. Birinciden edýän kökürüm doldurup watanyň howadynyň temalýan. İkincisi näme? Şu ikincisini aýdarym kam, edi bilen bok ededim gelýär. İkincisi şu bagyrym boykatym gelýär, türkmen topragyny. Ýöne ay näme o ýerlerim gelip edi bilen bok. Onuň onu öýe gelip öýde däýänne. Ýöne şu iki tane duýguy, na tüwelim 60'dan esdigim on häzirim şu iki duýguy kalpdy. Watanyň howasy, watanyň topragy, onun elbette watanyňy ýaşaýan mehirli ýüzli watan edýän meniň watandaşlarym. Belki şonuň üçin watan senat hakynda da bir berkararlyk mukam hakynda da bir goşgoşuňyz bar eken. İlki şoňa geçmänkä bir 4 setr aýdyp berýär. Gadryny biljek bolsaň öz obaň, mihman bolsyn, yakinowa, taşowa. Gadryny biljek bolsaň watanyň sapara git, ýa kesdiyle taşara. Şu olowdan başga owa mihmançylyk etseň, öz obaň küýdeýän. Taşyna etseň elbetde ata watany küýdeýän. Nice berkararlyk mukamy. Şu daşyna bolan adam täzir ul içinde käňe täzir ulumyň. Bir mukaddes zat berkararlyk mukamy. Onuň şu berkararlyk mukamynyň bir özünde galýan täzirini ýadaýyn belki şol täziri dinleyijilerim dinlänine duýan bolmagy mümkin. Ýanglananda mudam kalbim joşalýar, ennamym jümşülläp gözüm ýaşarýar. Anam buýsonç meni barha ýaşaldýar. Watanmyzyň berkararlyk mukamy. Sen waryňda yurdum abad parahat, illerim bagtyar, bolmaz birahat. Sana secde eden tapar şepagat, diyarmyzyň berkararlyk mukamy. O wadyňa duman gider dağlardan,
Bilbilin ovazi gelir bağlardan, çeşme dolu vakar iren garlardan. Vatanmıdın berkararlık mukami. Senne bir kudret var, göze görünmez. Seni dinlen, yine dinler, erinmez. Senne güç var, asla başka verilmez. Diyarmıdın berkararlık mukami. Arzum elmidam yanlan belentten, ağaçtan, dağdan, çölün, ovadan, kentten, şaglap kaydan sudek açılan ventten, vatanmıdın berkararlık mukami. Şu duyguları galiba da şu vatanın... Devlet senamız yanlananlar, eliyan duygular da. İdi yallağa qowuşt kakany ýatladyk. Yani sizin kalipaňyz Türkmenistanyň halk gazeti Qowuşt Şamyýew. Şu kitabym bile ýazypsyňyz da siz arasynda bir sizin hem kıssalaryňyz bar eken. Eger mümkin bolsa halipanam bir tirsene dayanyrmak üçin halipan goşuklarından birini ruhsat berseňiz meni okap berýän. Ruhsatdyr. Qowuşt Şamyýew. Ählice ayarlar eceme meňdeş. Ählice ayarlar eceme meňdeş. Sadalygy, häsiýet galygy bilen. Bu ýollardan öňüm geçeni meňdeş. Edep ekram, edim gylymy bilen. Ählice eneler eneme meňdeş. Mehirligi, päl-pesligi bilen. Bar edil enem ýaly ýürekdeş, maksady arzuwy isleg bilen. Meňdeş gelnejeme bar gelnejeler, gollar berdaşly, kiçige günli. Ağalarym bilen deň güllöteler, ejem bilen egin deňnäk görünmi. Ählice ýeňiler meňdeş ýeňeme. Ýarlara wepasy, ahlaslary da keşpler aýrym bolsa, meňdeş heň nama aýr bolubersin libaslary da. Uyame meňdäpdir barja uýalar. Edepli, ekramly, buýsunç, haýaly. Bir garyndan çykan doganday olar ayaman kimi aýaly. Ähli gyýlar meňdeş gyýlarmy meniň. Qaqaçyl, ejeçil, mehrem, edidir. Azdır diňe ata bolup söýeniň. Diňe ene bolup guwanmak azdır. Bir adamlara söýgü, insaniýete söýgü duýulýar-da goşukdyny. Indi umumyň şagyryet sunuwatyny emele getirýän şertler hakynda da bir gysgaç gurrun berdik. Ya şagyrlar bar, kapiýa näme, bogunsany näme, logik ýygyderlik näme, gyzyklanýarlar. Ýani siz aýtdyňyz, hemme adamlar şagyr diýip. Ondan hiç kime ýazma diýip bolanok, ilhamaňyrdan gelse ýazy berýärler. Ýöne şagyryetin bir öz kanuny bar. Kapiýany deňetirmeli, bogunsany deňetirmeli, ýa bolmasa logik ýygyderlik bolmaly. Şu zatlar hakynda da gysgaça ýaş şahylary gurrun berseňiz. Elbette maňa maslahat bermege dilçi bolmandan kynýarak. Ýöne öz Ezat Galipam bu Şamyýewden gali berse Atamrat Atabaýew daýber diwan ulyp şu birinji goşugyny nemedemde de bolýa etjemde de aýdylandat bar da şu bogundan kapiýa onu oňormaly. O başarsaň ni Atamrat Atabaýew baýyryň aýdan tödü wady edýän kapiýa bogunu da ünsvergün welin mana ünsvergün ýerde. Ne ýanky birinji goşugy 10-18 taýlaş gidýärdi. Öz orşy boldy da. Onuň Gustaka Paýyr şu göründadyň ýazmada içine girip manyny tapyp suň içine çümenýäli, şoňala gelip ýazgyn ýerde. Indi ýaşlara esasy diýjek adam aňyrdan gelýän zat da onu saklamalylar. Mawtumuly atamyza maýdýar, taraşlap şaglatdyň köňüle geleniň. Ýöne şo taraşlap diýen söýdüne berk bolmalylar. Ol ýöne gelli ýazdym. Ol gowzat ýöne onu bir ýanky kapiýa, bogunsan,
Ondan şu nägillek pikir ýöredişiň sebäbi hemme setir bir zady aýtmaly. Ol hersi bir zady aýtsa bolanokda. Onun şu zatlar etmek üçin elbetde halipaň bolmaly. Ne şu wagt Ustaga baýry ýatlap otur. Şu akça kağıtla onça edip kompüterden çıkarıp eltense o şeyin okuşyan olun an bir men bir neme deyinip terestreýän da olun käwat şu ak kağıtda boş yer ýok. Şu ýazylan hemme da. Düze düşgirdilen, maslahat verilen. Akäwnym ýokya da elhabur akça diýip. Şoň üçin şu halipa görmedene ödü şu yol kıyın. Halipa bolanda da kıyın. Şoň üçin men esasy berjek maslahatyma utanmaly. Şu ödüň halayan, hormat toyan şahyryna ýüz tutup, goşyny barladyp, şolardan maslahat alynsa, şonu çiğ bolmaýanda. Hiç kim kämilliň aňarsyna ýeten okda. Kämillikde olan baslançak gitçek oldan anlat dälle. Onun üçin halipaň bolsa, gowy esas meňe berjek maslahatym biräşol, ikinciden hem şu goşyny boldy diýip gara goýmaly dälle. Yani häzirem düzedip ýördiň da, şu ýankaýdan kämilliň çägi ýokda. Edidigellaga kitapda halipa şähertlik hakynda da bir goşyňyz bardy. Bir tümçe çayından goýup bereýin, bir bokurda öýläp, şu goşyňyza mokap berdiň. Şu çay vermeden şu tapar okazak geldi turdum bildiň aýollan. O ýankaýdysymyz ýaly bir halipa şähertlik uluzatda dörejlikdi. Daýçaýyna diýmenem alyp duraýdy walla. Tüýüz goş çay içip goş okap oturmaly edipdiň muny. Men umman halipalygym, şähertligim senede deňeýärler. Şoň üçin goşyň ady goşat enet. Her bir ruhsat bolup bilmez halipa. Sebäp halipalyk uly bir senet. Ol senedi salyp bolmaz galipa erkin döretmek hem öwretmek gerek. Her bir adam bolup bilmez şägirdim. Çünkü şägirtlik hem uly bir senet. Onu asla basaraýmaz ägirdim. Ýadaman irginsiz öwrenmek gerek. Goşa senet kämilligiň gözbaşy kesipkärleri asyrlara ýetirýär. Jübit senet tämizligiň gözbaşy arasa zähmete rehnet getirýär. Arzuwum mewjalsyn bu iki senet hayır işleri munno artarýaly. Ananç salsın insan kalbyna hergiz halallyga dartarýaly. Şu şägirt halipa şägirt ikisi düşünşenine şonu dören zat. Diňe bir ol iki adamy däl. Şol döredilen eserlen tanşan haýsy insan boldun. Şonu halallyga dartýar, halallyga ündüýär. Şoň üçin ýene bir gedek ilkinji ýanky öňkü beren soraňy jogap ýaşlar halipaly bolsaňyz şu ýanky iki goşa senede sizem ullukan goşordyňyz. Sebäbi şu senetler edip boldy bizdenim soňky nesillere galmaly. Miras, diňe miras dälle ýörelge de bolmaly. Ýörelgen öz ýoluny tapýansaň büýlekliň ýoluny öwrenmeli, esneden eslemeden. Köp sağ olun edidigellaga. Indi gurrunmyzy ýuwaş gulen edebiýat ogurlaryna syýrakdyraly. Şu Kerim ağam goşgularyna da bar da türkmen edebiýatynyň taryhyna da edebiýat ogurlary ýepbeklenipdir, ýazgarlypdyr. Ne bu näme üçin agdaýan? Ýyllarlaryň behin bäsler jatly gepleşigimiziň 17-nji sanyna hemaýetkarymyz bir gözellik salony şol hakynda bir iki bent goşgy ýazdyrypdyr da maňa berdi, şunu okap berdi. Başynda bir makabatlandyr.
Bunu okuduk. Gepleşip koyduk onu siz bana yazdınız internetten. Yanında. Ay hem de ayrı oturmalı. Çok hoşgın nereden aldın? Bak benim çok himayetkar vertiydim şol plancı ile adam hoşgın barınız bendi şolluydunuz bunu. Behdi men onu himayetkara zan ettim. Çok hoşgın kim yapma plan alıp barcı yatıp verdi dedi. Ol alıp barcı men tanıyan. Yani ödüne izzatayım dedim. Kara şu gepleşip görüyorum orada. Şol alıp barcı ödünden bilir de edebiyat oğurluğu ahırına, oğurluk değil yani ahırına bir yüzü çıkıyor, katı kovdat değil. Şol enelen kalbi deyip bir koş koydu yani. Ödünü dokayın olmasın. Şol koş koyunu men o kaplara. O şeydeliğin onun. Enelen yüreği, enelen kalbi. Dağdaki gardan da temidir, aktır. Çeşme su kimin arası pektir. Dünyada başka yok, yekedir, tektir. Enelen yüreği, enelen kalbi. Sehel dağda sıdıp hergiz duyandır. Maşgala vepadır, onu uyyandır. Ursodine bağlam deyip uyandır. Enelen yüreği, enelen kalbi. Monsa bolor, soğur olansa idelse, Guwonur edebe eger ödülse, gıylar hem anzar gıysyg edilse, enelen yüreği, enelen kalbi. Meherden doludur göýe bir umman, sözleri mehriban, bilýänler dinlän. Merdemsi bolsa da nädikdir iňňän, enelen yüreği, enelen kalbi. Arzugum goý mydam ýagşylyk görsün. Abat ojagyna amansa görsün. Minnetdar perdende guwanyp bersin. Enelen yüreği, enelen kalbi. O hemme eneler öz perdentlerine guwanyp ýaşadynlar. Aydan gelsinlerine. Indi edilýärler ýani kapya hakkında gurrun etdik. Şagyryetin esasy özüni kapya. Meşe hormat prezidentimiň goşgularyny görýän şeýle bir gow kapyalar bar. Mani taýinlanam, ödüm lenji çykan kapyalarda, bu täze kapyalar. Bu täherler bagty buşlar, bagty üçin hiç açan giýişdäl, buşlar giýişdäl. Öň bir türkmen edebiýatyny ulanmadyk kapya. Bir okuyucuyun, dinleyici yüreğine cümp bolýan hetirler de. Ya da meselem sizin döröjülüňizde de zarmyz var, zormyz ýok diýleni gara, agada ak diýmeli. Yani tüýs jüpüne düşýän kapyalar. Şol kapyalar näl kelläge geli? Alham günüňizde goýanam. Ya kapyalar gözleýänmi? Onu bir mengdes jogaba berip bolmaýar. Şeýle bir zat bolýar, birden gidiberýär öýde. Käwet bir aýlap, käwet onuň marsyň 6 aýlabam şu goşgyny dinip bolanok sebäbi şu isleýän kapýany tap bolanok. Her geli kapya ba ýöne sen şu isleýän de şu kapýany goýsaň şol goşgyny ýüdi bolýar da. Şoň üçin her hil bolýar. Şol sebäpli men käbir goşgulamda görürdüm, kıssa vardır. Kıssaly goşgulamyz bar. Kıssa goşgu sebäbi käwet agrak kapy ulanmaly bolýar. Şu onuň islemeseň okujuny şo kapya ýuwaşgule getirmeli lazım. Onuň okuju kıssany okandan soňra ýanky kapyada düşünüp gider ýaly. O düşündürüş bereniň yeterlik bolan o käbirine. Ondan şu kıssa goýanyň esasy sebäbi hemme oşa oýlanok ýöne köp boşulary goýulýanyň sebäbi şu yüreğindäki duýguny, dolulugyny berediň ele. Ondan şu yüreğindäki şu wat näme duýgan odan şonu kagada geçirýän kıssa ökmünni. Odan şonu goşgu şoňa falşalaryny basýarlarmy? Akord diýär, akord. Onuň goşgy ýanky kıssa bilen biri-birine akord berýärler-de, güçlendirýär biri-birini. Şonu okujunyň ýadyna da aňsat galýar. Sebäbi kıssany okanyny umuman prozany okamak men pikirimçe şygyr okanynyň azajyk ýeňliräk mükaddiýär. Şoň üçin şo ikisi biri-birine gawat gelişýärde gaty güýçli täsir edýär okuja. Onuň özüň hem soňlarym ýygyny gelseň 5 ýyl 10 ýyldan gelseň
şoň içine girýän da kyssaly oşuň içine. Arada gazetlerin birini okudum kıssalı goşgulaňyzy. Türkmen gowurdogy hakynda gow goşuýuňyz bar eken kitaba da ýerleşdirilipdir. Bundan odal kitabyňyzda baý göwnümde Türkmen dogramasy, Türkmen palaw hakynda da kıssaly goşgularyňyz bar. Bir yer üç kitabın üçüdünde de var. Men esasy öňümde goýan maksadym şol gurdy. Bir aýratyn Türkmen tagamlary ýanky. Diňe tagamyň ýasalyşy däl, eýdemde boldy şoň çeper obrody. Tariflenmedi şonu goýadym elde. Şoň üçin o taýda Türkmeniň unaşam, palawam, gowurdok, Türkmen çorbasy göze goýan. Olaň hemme de var. Ýa-da şu çaýyň apdalyny nädir balyn pişmejik boldy. Olam bar. Hemme var da onu. Şonu ne diýip boldy şonu edetiň gele. Sebäbi taşar ýurda baraňda ilki seredýän zadyň şolun tagamy bilen biziň tagamynyň nähili deňligi var ýa-da aýra tapagy var ýa-da käwet halymyzy goýatyň wagty var. Var bir gowurdaçyk atylyp ýaýdek diýdir ýa-da ýykmaçylykdan aýdanda. Oşoň gali Türkmen tagamy men büdüllü tagamy dünýäniň gat köpçüliklerine boldum bolýan. Men beýleki tagamlary atdakama sadagasy bolýan. Emmedem oňot ýas içýäs ýöne bilemok. Ene süýdünden geçenmi, ene mäkrinden geçenmi, ýöne bir zada bilen watan mäkrinden geçenligini şu biziň tagamlarymyz ýa tagam ýokda. Şu ýerde birinji kitap Ejim Janyň çöregi diýip boşwadyr. Şu giçkek tamdyrdan çykarardy da paýyr. Uýy ýaýraya. Ondan bize hemmemiz çağırış oturuktu. Kim oynap beren o da bile çağırıp omuc edip verir tabağı. Yani far yağı, açık bal, yani nemedilen, yani tamdırdan çıkan çörek. Şunu doğrap, üçüdünü gar yağı olun. Omuc diyese onu, şu ne haydi kaptı yasaydın. Şu gala nokta da. Köp balı nokta hiç kalsın. O gaytip ağız oluyor. Şunun hali bizim tagamlarımız. O tagamları belki de men olar varda yazıp tarifini birazcık berrekten aydan olmamı mümkün. Yönü men öz yüreğimdekini şey edip geçirdim. Belki de okan adamlar, halarlar bilýän bir gezek bir toydu. Şu unaşın çıkan uni gazetde bir toya varan mehman okaptırdı. Goýgyrdy hemmekşe. Onu häzir edilere diýip unaş şmäge diýip. O näme üçin diýdim? Aýallydy. Oşuň okudum da unaş edim geldi diýip. Şoňaly yarayandır da belki. Şoňaly. Galamy diýip borsyn. Taňryal kadyn. Ne men özüme umumyň felsefe goşgular goýarýan okumagy. Onsoň siziň goşgularyňyzyň içinde felsefe goşgularym ören köp eken. Adamlaryň durullugy barada, onu arada okap YouTube kanalymda da goýupdym. Şoň üçin o goşgulyna bir aýratyn okap durjak däl, ýöne felsefe diýip bir goşgulyň bar eken. Eger mümkin bolsa şonu okap beren tamaşaçylara. Felsefe. Ýagşylyga ýagşylyk her kişiniň işidir. Yamanlyga ýagşylyk her kişiniň işidir. Bu akla eýergin diýerdi kıblamatam, bu akla uygunyň diýerdi käbäm enem. Şeýdi peder pendi bolly ýörelgäm, belki geçdi nesli meniň görellem, pentli perdent bolsun meniň badalygam, akwalym manily bolar ýaly. Ýagşylar bilen men dost dogan boldum. Yamanlar bilen de bolmadym düşman. Şol sebäpli kalpda ýokdur hiç puşman, akwalym anamdan dolar ýaly. Kiçe uzatdym men agalyk golum. Ulada hormatdan doludur ýolum. Gözellik gurşy ýasagym hem solum, akwalym ondan nur alar ýaly. Arzum goý pähim paýhas ýol alsyn. Şeytan çaman bolup hol ýyzda galsyn. Ýagşylyk bu kalba tämizlik salsyn, akwalym belende galar ýaly. Aýdanyňy gelsin. O şeýle boldy hemme Allah. Idi ýallaga insan ömrünü, durmuşunu en esasy häsiýet näme bolmaly? Meselem bir öňde maksat goýýan, şol maksadyny etmek üçin tutan ýerlikden, ahlasdan, ondan başga nämeler gerek? Meniň pikirimçe insan sabırly bolmaly.
bir zada derw yetip bolanokda maksat koydum. Ardy etseňem hatta agzy bir maşgalaň bolup gow dostluğum ýanynda bolanny şonu da ondan favorly bolmaly. Mawtumul atamyň aýdyşýaly favorly bol durowara şat bolur diýip. Onun şo häsiýeti bereýin bir şygyr ýazdypdym da eger mümkin bolsa insanyň kimdigini kefietler favori bir sabrdan fetgalarmış doğanlar hergiz tiz vasımı halamaz Tanrı kanagatlı adalarmış doğanlar gayratlıdır gaharını yudanlar akmır çeker son fayman aydanlar pekme paykasa berlin adamlar bir vardan baktelermiş doğanlar kapma karşılıklı dünya elbette yamanlar galarlar dertte eziyette kögünler yaxşı niyette peder şeyle pent kılarmış doğanlar Türkmen basım varar diğer hoğluğun hoğluk maçtan ökçü öter goğluğum kıssanani çi ham işler avlığın sabırlılar şat olurmuş doğanlar sabırlılık deyip cevap veren köp sağ olun. Edidigellaga özüňiz käriňiz boýunça Lukman. Özüm çağı Lukmany. Şol urdanam alımlaryň doktor diýen derejäňi de bar. Özüm ýaş wagtyňyz artdyňyz diýen 33 ýaşyňyzda. 33 ýaş. Indi eger mümkin bolsa, ähli kitaplaryňyzda diýenýäli Lukmançylyk hakyna, saglyk hakyna ören köp öwüt ünlüler bar. Mümkin bolsa, şu saglyk hakyna bir goşuňyzy tomaşaçylara ýetiräli. Getirin. Ne saglyk diýär. Tanrynyň insana beren peşkeşi saglygymydan gorap bermeli. Seni ganyr onuň duru çeşmesi. Saglygy odaldan aýap bermeli. Saglykda adamyň gadyr gymmaty. Görür gödüň görejine deňdir ol. Onu dünýäň ähli nadyny gymmaty şirin şeker tagamyndan ganyr ol. Bir-birige ihlas saglygyň emi. Janlar mehirden taplanan bolsa. Dost kalbyny soýur, dost ýyly demi. Eger muhabbete gaplanan bolsa. Saglygyň sakasy sereti zähmet. Ýaşyň uzun gezdiňçe şat bolup ömürdendir ýaşamaklyk biminnet. Altyn alman, alkyş alyp, adalyp. Ata-babalardan gelýän ýörelge de doğrudan saglyk goramagyň bir näçe ýa-ni maslahatlar bar. Şol tanda siz öz Lukman maslahatlaryňyzdan beripsiňiz şu goşguda hem ata-babalar gelýän ýörelgene münnäpsiňiz. Şonu yan gaýdyşmaýarlar näme ata-babadan gelýän häkimleri, paýgatlary, öwütündögleri dörejiligi işgär bolsaň. Ýöne şeýle de bolsaň, olary ulun sermen ýöne dörejiligi işgär bolsaň. Hökman derrew täze burda etjek bolup görmeliler. Şu köýnäň bolmasa hiç kaçan täzäň bolmaz. Köýne tormadyň täze tormaz diýär. Şoň üçin ilki miras zatlary, öňkü bizin asarlar boýy, bizin ata-babalarymyz bize diýip nesillemize diýip goýan ulu mirasyny öwrenmeliler. Ondan soňra şoňa başardyňdan goşup ýoýman üstüne goşup öz nesillemize bermeli. Indi şu kitaplarda ýanky okan oşuňda gün saglyk barada ýöne şu ýerine gelenine şu saglygyň sakatyna diýdemem bolýar. O duran men öz kardeşlim berdi men hem Lukmanlar hem şefaat öýleri barada urlayan. Şolarym özüm Lukmanam bolsam ýene bir gezek şolaň öňünde başa gelýän sebäbi binnäme sebäp diýär.
bir topor öňülene bizim sagdyn olmamız üçin edýän işlerken etadana mana maşala lukmany öýme aýlanyp maşala şifa duýdy. Bize saglygyň nägili goramallygyny iýmitini söýlep taşarda gedelen jetmeňi söýlen ündeýärler galy berde näke ellemeýän adam ýok. Baranda bir mähirli ýüz bilen şirin sözler bilen bejerip görýärler de dermanyny urty. Ana şolaryň wasp edip ýazdym sebäbi şolaň öňünde men edil özüme bergidar. Sebäbi şeýle käriňe berilip her gün her gije imtihanlaryň saglygyny saglyk goşmak men pikirimçe hemme imtihan onu edip bilmeýär. Diňe şu ýüregi bilen şu lukmançylygy berilen adamlar edip bilýändir. Men özüm şu mektepde okuýanlarym lukman olmak isleýärdim. Ähli okuwlar lukmançylyga tarap. Ähli şu erkin düzme ýazylaryna da şoň aýsegden götermi şoň nemesi mowduy lukmançylyk barada da. Özüm öz dogdy obama gaýdyp çağı lukman bolup işlejek bolup şo ardy bile geldim ýöne lukmançylyk häzirki üniversitet, institutty okamyzda molumlum beýle okuyup bilen ilme oşmolly paýtagtlar kallarda. Şol sebäplen ýaş lukmançylyklaryň doktory bolduk. Köp datlar etdik. Häzirim işleýän ýerimde ezazy nesil saglygy boýunça nesilim gyýylardan, gelinlerden, aýallardan başlaýar. Şoluň saglygy oňat bolsa, sagdyn nesilli bolýar-da. Her bir ýurt, her bir millet. Şoň urunna häzirim işläp ýörüz. Ýöne şu lukmanlara mudama gaýrat edip hormat goýmaly. Lukmanlarym elbetde ol hormaty öz güler ýüzleri, şirinden süýji sözleri ýeňiljegem mısacak elle bilen gazanmaly. Köp sag bolun, köp sag bolun. Tomaşçylaryň emme gyzyklanýanlar edilýärler goşgularyny internetden näp tap borka diýip bir elektron görnüşine meýleşdirýärmi goşgular kitaplar? Netip bolsa o zatlarym ýoş-ýoş bolar sebäbi häzir işläp ýörümdiň işiňdaşyny edilýär. Men umumyň işe ýüregime berilmeýän halaýanna. Onuň üçin häzir men plan ýerde bar diýdim, ol bir gelirek or ýöne öňümde tutýan adym. Her günkü döredilen nady ine şu wagt tuweleme biziň bagtyar döwrümizde uly mümkinçilikler barda. Şuňy döretdiňmi? Halka ýaradyp ýyzyna şolaň berýän bagazyny alyp bolýar. Şoň üstüne öz döreden eserini kämilleşdirip bolýardy. Gaty umut döwrümüz wagt daýy şükür. Elbetde olar bar gursakda. Olaryň bolar. Döwürleýän neşirlerde de çap edilýänler edilýän goşgulary döwürleýän neşirlerim ýürütene şu ýerde talatyny goýar, elektron görnüşler bardyr. Şo ýerden hem okap bilersiňiz. Döwürleýän neşirde de baran ýerimizi gujow açyp gülýüzli garşylaýarlar. Oşulary goýýarlar. O ýerde de halipalar bar, olaryň belliklerini alýar. Okuçylardan şeýle seslenme geldi diýe onu alyp şu eserlerimizi ulanýar. Esasy maksat diňe bir özüň üçin döreden aktamyny, döreden adyny näýilim moda yaramly dediň gelýär. Yaramly etmek üçin şu dinleýijileriň göz ýetimine seretmeliler. Edilýärler dörejükde hoda gepleşmezde beren gyzykly gurulmagyň üçin köp sag bolsun aýdýar. Şu bir karar döwletimizin bagtyarlyk döwrüne asuda watanymyzda galamyňyz ilmidam ýetip bolsun, öýüňizem abadan bolsun. Yine täze goşgulara garaşýar. Ede köp sag bolun. Şu birinji mehman edip çağıranyňyza ede ullakan öýüňizde de na kömek edip oturan olanlara da emmedine öňülen berkcan saglyk, maşala dagdyrlyk, üçüncüm dörejilik üstünlüklerini arzu edýän. Köp sag bolun. Vatandaşlara da Türkmenistanyň öz içinde de daşyny da hem okap hem zähmet çeken ähli vatandaşlarma da berkcan saglyk arzu edýän. Watan ýadyňyzdan çykarmaň, watany söýüň. Watandaşlaryňyz barada Türkmen milli ähli biziň
öňden gelýän miraslarymyz barady. Elmydama yüreğimizden yılgırıp durulan. Ana men açık. Merhaban tomaşaçylar, şunun bilen dörüjülük söhbetde gepleşigimiziň ilkincisiň tamam boldy. Gepleşigimiziň mihmany döwürde şahyrymyz Eliýen Lukman Edilýeli Helleň we köp sagortan aýdýas. Öýe joňda awadan bolsun, arskar berekeden kän bolsun, ýene gepleşiklerimizde görüşýänçek, hoş sag bolun.